Bizler umum Türkmen Sahrada tebligatlaryň mesiri umuman şu mesire garşy ki bizi gaýgysyz edipdirler. Sahih Buhari'de gelýär. Şu ajip de ýene wada sen şu wagt nagadyr ha gürrüň berilýär. Menberler nagadyr käneligini 40 ýylyň içinde. Nagadyr mesjitler käneligini, nagadyr suharaniler käneligini. Nagadyr tälimaty dini käneligini. Emma sen biraz şuňa dykgat et, aý türkmen sarada diýanat ösýärmi? Hijab. Hijab öwe gelip, hijab ösýärmi? Pygambere meňzeş bolmaklyk ösýärmi? Bidgatlar zatlar aýrylýarmy? Şerigata ters zatlar azalýarmy? Halyň sen görýän gün bugün känelip barýar. Näme diýip şeýle şo? Şoň ulakam bir elleti şu berilýän tälimatlarda. Äjipmişdik Pygamber Hudaý aleyhisselam Şoň terbiýe berşi näpormyşdy ki, sahabala gaty gorkup ýaşapdyrlar. Bize näporm terbiýe berlipdir ki, biz beter gaýgysyz ýaşap ketýäs. Sahih Buharyda gelýär, Ibn Abi Muleyke rahmetullahi aleyh aýtýar, Edrektu salatina min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem min ehlil Bedr. 30 nefer sahabany gördüm men diýär. O da ehli Bedr. Jengi Bedrde şereket eden adamlar. Bir has bir makam beripdir Allah tebarek ve teala şolara. Tamam musulmanlar iki Peygamber Aleyhisselam'ın wagtynda ýaşaýarlarmyşdyk. Şola da ehli Bedri has bir nezer bilen gözýärlermişdik. 30 nefer sahabany gördüm. Şol ehli Bedrden şolaň hemmesi men munafyk bolamaýyn diýip gorkýardy diýip. O şolar Peygamber näme öwredipdir? Ki şolar gorkýarlarmyşdyk. Hazreti Ömer radıyallahu anh barýar, Hazreti Huzeyfäň ýanyna. Ýa Huzeýfe bärik gel. Pygamber aleyhisselamyň razdary meşdik. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu ummatyň içinde 300 däne de münafygyň adyny aýdypdyr şoňa. Enesiniň adyny, atasynyň adyny, falany, falany diýip 300 däne münafygyň adyny aýdypdyr. Indi Hazreti Ömer Emirül Mu'minin, Halife-i Muslimin bir ne kadar seýteri İslami gabilanygyny näme sogap bolsa Öňçe şoň hesabyna guýlupdy, şon şu olakan sebäbiň biri. Onda-da şony çagyrýar. Bärik gel näme şu Pygamber Hudaý aleyhisselam saňa şu munafyklaryň adyny aýtdy. Meň adym ýokdur şoň içinde. Ony seňki ýok diýdi şon. Şo gaýgyda şo. Şo näme şöyle gaýgy etipdirler. Çünki bizi terbiýe etdirişiniň özi şu form bize aýdylypdyr. Sen musulman. Ha? Bir gün sen jennete girjek. Şonda kelime aýdypdyrsyň. Şuny bize hakgaýt dikte edipdirler. Biziň de şu oň süňkümize giripdir. O hem şoňa hoş bolup berelle bar. Namaz ýok. Arada ýok. Tilawaty Kuran ýok. Halal haram saýgarmak ýok. Mährem namerem hijab asan hiç zat parhyny däl. Aý biz Allaha etigadymyz bar. Biz de musulman ahym. Bir gün biz de cennete bararys diýen umyt bilen ýaşaryp. Emma sahabalar beýle dälmiş. Eger bir adam sure Tawbany okysa, Siz Sure Tawbaň bir terjimesini okyň. Tefsiri Nurdan okyň. Enwarul Kurandan okyň, Mariful Kurandan okyň. Tefsir ýa Sure Tawbany oky. Şu Sure Tawbada Jengi Tebuka gitme bolýar. 700 kilometr dany Mekke'den daş. Yani iki tane Teheran. Üç nefer bolup bir at ulaga, at ulaga minerlemişdik. Yani nobaty yemişdik da. Peygamber Hudaý sallam özi Hazreti Ali radıyallahu anhu We galyban o ýerde ýene bir sahaba üçüsi nobaty baraky münmeli bolýarlar. Otam şonda kynçylyklarda saýlanyp galypdyrlar. Ne kadar adamlar gidibilmepdirler. Şu sure-i Toba mahsus inipdir. Şu ady musulmanlary rüswa etýär Hudaý Taala. Rüswa edipdir kullar. Afallahu ank. Allah sen maaf etsin ey Resulü Huda. Lima adinte lehum. Näme sen şulary ejaza dikkelini ejaza berdiň diýip. Ejaza bermeli ýadyň sen şulary. Näme ejaza berdiň sen diýe? Hudaý Taala şu tada gaty öz gahar gazabyny ady musulmanlardan belli edip, Pygamber Hudaý Aleyhisselam şoňa muwafygan öz mesjidinde 32 neferiň adyny tutýar. Falany ol falany galýa goňa. Näme ýa Resulullah? Çyk, sen munafyk. Falany ol falany çyk, Sen munafyk. Falany, tur, näme ýa Resulullah? Çyk, sen munafyk. 32 neferiň adyny tutupdyr. Hak pygamber bar, beter mähriban ýa sen, beter mähriban. Emma Allah tarapdan höküm gelse, Allah'ın hökmüniň mukabylynda pygamberden aňyrbaş mutawazi adam ýok. Näme diýse şony etýär. Allah taala nägadar mähriban. Emma sure Tawbada şu ady musulmanlary bar, ryswa edip goýupdyr. Onuň şu taýda musulman doldum. Biz ýani Allah taala rahmetinden çyn umydy bar bolmaly. Ýöne o bir tarapdan-da gorkup gezmeli. Bir dereden ýalkar. Şuny tutup türkmen. Yzyny aýdanak. Bir zerreden gargar diýipdir. Bir zerreden ýalkar diýip, awunjak sogaplary höwesden höwes bolup etmelinden. Şaý şundan ýalkadan bilip bolmaz. Bir alymyň bir dünýeden gidende şony diýşini görüpdirler. Nätdi sen bilen Hudaý Tealanyň mamlasy? Onda Allah meni rahmetine salyp bagyşlady diýýär. Näme sebäp bolup bagyşlamaklyga? Alym müşrik, hüjresi bar müşrik, ilmi bar müşrik, ýazýan müşrik, bozýan müşrik, öwretýän müşrik. Onda diýdi diýýär, diýşiň gürrüňi. Onda diýdi diýýär, bir gün kitap ýazyp otyrdym, şeýle galam alamda bir däne çybyn gelip gondy, şo galamyň üstüne şondan sorman durdy diýýär. Men sabr etdim, ta şeýwan gansyn diýýär. Şo derekde men Allah maaf etdi diýip etdi. Allah taala nämeden bagşlajak welde? Bir zerreden ýalkar, o bir tarapdan bir zerreden gargar diýipdir. Şuny aýat, ahadysdan biziň türkmen ulamalarymyz nakl edip çykarypdyr. Bir zerreden de gargasa gargamaly. Şo taýdan hadysda gelýär bir zenanaň hakynda kim bir däne musulman özde, ady musulman. Pişigi daňypdyr, ýa mişigi daňypdyr. Otam şony daňyp goýupdyr, goýbermepdir. Çekirtgeden iýsin, ondan mundan iýsin. Şu dursa ölüp galypdyr. Şo derekli Allah tebarek we taala şony cehenneme oklady. Birçe däne mişik. O bir tarapdan bir zenana we fahişe mişlik. Emma musulman mişlik günäkärçilige mübtela bolup ýörse-de, bir ýerden geçip barýarka şo da bir däne it guýyň başynda suwsap duran, barýar guýyň başynda suw içýär. Onam heýwan leh-leh edip agzyny sallap duran. Onuň şony bu-da men ýaly suwsawlaw diýip, şu heýwana suw berýär. Şu bir zat derekli Allah Taala şony maaf edipdir. Bir zerreden ýalkan, bir zerreden gargan, onuň musulman doganlarym şu iki arada ýaşamaly. Edip umydwar bolmaly. Edip umydwar bolmaly we ehýanan günäkärçilige mübtela bolsak-da, gaty Hudaýdan gorkmaly. Belki beýlälin sogap iş edemizde gorkup gezmeli. Kabulmyka şu? Kabulla bolýarmyka şuň özi? Allah kabul etdimika şuny? Şundan gorkmaly. Günä edemizde Allahdan rahmete musibetçi bolmaly. Ki Allah men toba edeýin, Allah sen meni bagyşlar diýip. Emma şuň beýlesi beýläk bolagly. Sogap etýär, namaz okaýar. Arasynda tutýar. Falan etýär. Etýän işiňe paňkyrmak ba, günäleri iki edip ýer, halap sünnetleri iki edip gezip ýer. Şerigatda tertipleri iki gözläp gezip ýer. Oň hakynda paýhassyz hiç hyýalymyzda däl. Şu olakamyny ýalňyşlygyň bir.